Hormatly watandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly, häzirki ýaşaýan Türkmenistan döwletimiz 1991-nji ýylyň 20-nji oktýabrda öz garaşlaryny alyp emele berdi. 1991-nji ýyldan başlap şu neçeli halkymyzyň ýurduny bir kanun ýagdaýda diktatorlar eýlap, bir kanun saýlawy geçirip, ýani biziň saýlaw seslerimizi ogurlap 92%-dan ýokary sesler öýlerine goýup, öýlerini prezident alyp diňe öz bähbidini işirler. Olar öz şekillerini gurdurar, olar öz köşklerini gurdurar, olar öz manalyny çykardylar, olar öýler üçin, dogry anlaşylar üçin işlediler. Biziň halkymız 33 ýyldan bäri diňe kösenip gelýär we bir adalatlygy dadyp gelýär. Hormatly watandaşlar, ine gaýtyp biz öňkü Sowet Soýuzyna adalatlarymyz köpdi. Häzirki güne biziň ne de adalatlarymyz bar, ne garaşlarymyz bar, ne kanunlarymyz bar, ne biz akyn ýaşap bilýäris. Şoňky güne diktatorlaryň we onuň gurulan sistema Türkmenistan döwlet guruluşyny dogry ýatyrdy. Türkmenistanyň kanunlary işlänok. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hiç kimi, ýani konstitusiýasyny hiç kim hormat goýanok. Türkmenistan hökümeti talamançylyk edip biziň halkymyzy talap ýörler. Biziň halkymyz Türkmenistanyň hökümetinden gaçyp, ýani ondan gorkup, ondan ýani hiç zat kömek alman, gezip aýlanmar bolýar. Ine konstitusiýanyň garanty, diňe öýüne garant bolup, halka garşy bir topar kanunlar çykarýar. Konstitusiýanyň garanty ýarlaklar we paraxorlary üýşürip, paraxor halky talaýan galtaman hökümeti gurdy. Hiç bir döwletde şu ýanky gurulan sistema ýokdur. Türkmenistanda halka hyzmat etmeli hökümet adamlary biziň halkymyzdan, hatda biznesmenlerden hem potroçlardan baý ýaşaýar. Şu ýalda hiç ýerde görmerseňiz, bize hyzmat etmeli adamlar, ýani biziň öýümizde, biziň pulumyza tutulan, bize hyzmat etmeli adamlar bizden baý ýaşaýar. Bu ýalda bir gülkünçler. Ünsüren watandaşlar, siz puluna hyzmat etmeyene tutulan adam sizden baý ýaşaýan bolsa, hiç bir beýle zatlar kelle asyp bilmez. Kanun boýunça hökümet tarapyndan pulu tutulan adamlar bize hyzmat etmeýän, bizler talap, bizden baý ýaşaýarlar. Ine bu biadalatlyk. Bu ýa bolmaly. Bu ýa hökümet guruluşy, ýani döwlet guruş sistemasy bolmaly. Olam intek diktatorlaryň gurulan maskaraçylygyň hemmesi däl. Biziň haklarymyzy gorumany hökümet tarapyndan tutulan, hak hukuky gorayan gurumlar adalatlyga däl, kanunçylyga däl, konstitusiýadaky görkezlen biziň mukaddes haklarymyzy goraman, gaýtyp diktator we onuň paraxor hökümetini goraýar. Diktatorlaryň gurulan hususy Türkmenistanyna bir adalatlyk, paraxorlyk, nadanlyk, kezzaplyk, ýallaklyk ýalatdyr höküm sürýär. Men bu ýaly Türkmenistanyna ýaşatmaýarym. Sizin şu ýaly Türkmenistanyna ýaşatyňyz gelýärmi? Elbetde ýok. Ine şoň üçin biz köp watandaşlarymyzy Türkmenistany terk edip başgalaryny, dogun gardaşlaryny alyp daşary ýurda göçüp gidýärler. Ine biz şu zatlary durdurmaly. Öňkü döwürde de türkmenler şu ýaly betbaşçylyk görüpdirler. Ýurduny mezbur ýagdaýda taşlamaly bolupdyrlar. Türkmen ýylini taşlap, daşy ýurda gidip bir kiçi owa hökmüne galyp, ýa-da bolmasa başga bir halkyň içinde ýitirme bolurlar. Watandaşlar, gelecekde de şu ýalda Türkmen tragediýasy bolmady ýaly. Biz diktatorlaryň hereketlerini besetmeli. Halkymyz öz watanyny eline almaly. Biz diktator Türkmenistany aýryp hakyky halkyň Türkmenistanyny emele getirmeli. Bizde başa çykarga ýok. Türkmenistanyna öz ölçükleriň we çalışmanyň wagty geldi. Atalogul, iki sany prezident Türkmenistan döwletini we halky talap bildirenni, bolunni. Biz hakyky halka hyzmat edýän täze Türkmenistan döwletini ýani gurmaly we şonuň içinde işleýän halkyň hökümetini gurmaly. Halka hyzmat edýän, halkyň kanunlaryny, halkyň gelecekde bakly durmuşyny gurup biljek hökümeti saýlamaly. Ona öz seslerimizi berip, hiç ýyl falsifikasiýa etmeýän, kim saýlansa, şol saýlansyn, ýöne saýlanan adam hyzmat etmeli halka. Ine şonuň üçin biz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň wekilleri biziň watandaşlarymyzy
Eyzi Fitr günü erteki namazyna, ýagny erteki Ramazan bayram namazyna siz mesçitlere barmaňyzy we şol ýerde bayram namazyňyzy etmäni çagyrýarsyz. Hemme vilayetdaky ýaşaýan watandaşymyz ýakynlap mesçitlere baryp Ramazan bayram namazyny etmeli. Şol ýerge gelen adamlar bilen bayram namazyna durmaly. Şol ýerdäki gelen adamlary gutlamaly, sözler aýtmaly, bayram şadyan sözler aýtmaly. Şol ýerde bir näçe saat oturup şol ýerde şadyan bayram bellemeli. Aşgabatyň töwerindäki ýaşaýan we watandaşymyzy Aşgabatdaky 5 tane mesçide çagyrýar. Ine esasanam ýygnanyp bolsa, Görol köçesindäki Aşgabatyň Görol köçesindäki ýaşaýan ýerleşýän Ertuğrul Gazi mescidine erteki Ramazan bayramına size bayram namazyny çagyrýar. Eger sizin Aşgabatdaky Ertuğrul Gazi mescidine barmak mümkinçilik bolmasa, onda siz islendik mescide barıp bilersiňiz. Aşgabatyň 5 mescidiniň islendik mescidine barıp bilersiňiz we şo ýerde öz bayram namazy etbilersiňiz. Bayram namazy oturan soň derrew pytramaň, derrew öýüňize gaýtmaň. Şo ýerde bir-biriňe şadyan sözler aýdyp, bir-biriňi gutlap şo ýerde ýa-ni öz arzuňyzy, öz ýa-ni nägeliklerini bildirip bilersiňiz ýa-da özüňiziň bayram ýa-ni bayramdaky islemlerinizi aýdyp bilersiňiz. Ine hormatly watandaşlar, egerde şol ýerde size MHM wekilleri ýa-da polis wekilleri bolany daraň diýip kopup dursa, onu düşündiň şoňa. Şolara siz biziň dinimizi syňan bolsaňyz, egerde siz musulman bolsaňyz, siz biziň bayram günümize azar bermeň. Egerde siz musulman dinimizi kabul etmeýän bolsaňyz, egerde siz Gurbanul Kezzapy we onuň kezzap hökmünde golýan bolsaňyz, onu sizi Allah da görmez. Onu siz ýa-ni kafir bolýaňyzy diýip düşündirin şolara. Biziň musulman dinimiziň ýa-ni bayramy biziň Türkmenistandaky ýaşaýan hemme adamlar üçin, diňe gurban üçinler ýa-da belli bir adamlar üçinler. Şoň üçin bul biziň bayramymyz. Biz şo bayramymyzy elimize almaly. Biz şo bayramdan başlap öz zadymyzy, ýa-ni öz watanymyzy, däp desturumyzy, öz bayramlarymyzy goramaly. Bulary eşitden, ýa-ni bulary dinläp dursaň, bular diňe biziň hemme haklarymyzy, hemme azatlyklarymyzy ýatyrmak bilen şol paraxor hökmedi. Hormatly watandaşlar, ine şol mesçitlere barıp bilmediňiz ýa-da bir kiçik mesçide barsaňyz, onu şäherde aýlanyň 1 saat. Bu mescitten o mescide barıp o ýerde namaz okan, garap öz azatlygyňyzy, öz ýa-ni diniňizi, dine bolan söýgüňizi görkezip aýlanyň. Ol biziň hakymyzdyr, biziň mukaddes hakymyzdyr. Konstitusiýada berkedilendir şol haklar. Şoň üçin biz sizi ýa-ni bayram namazyna çagyrýarys. Hormatly watandaşlar, men size ýa-ni Görül köçesindäki ýerleşýän Ertuğrul Gazi mescidini görkezýän, şo ýerde siz görürlersiňiz ine. Şu mescide barsaňyz has bolar. Sebäbi şu mescidde biz esasy adamlar ýygnarys we şo ýerde ýagny ine men görkezýän. Şo ýerde esasy adamlar ýygnarlar da şo ýerde uly Ramazan bayramy, ýa-ni bayram namazy geçer. Onu ýygnanyp onuň içine giýip bilmeseňiz, daşyndan, köçede, ýa-ni namaz edilersiňiz. Şo ýerde üýüşüň gara, şo ýerde üýüşüp halk öz çäretine, halk öz bayramyna awtonom ýagdaýda ýygnap bilýänini görkezim. Ine üns berseňiz şu Görol köçesi, ine hormatly watandaşlar, şu Görol köçesinde ine Ertuğrul Gazi mescidi bar. Şu mescide barıp ýa-ni bayram namazy okap bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, men şunu bilen öz gysgaçyk efirimi utarýan we siziň hemmäňize birinji bilen roza aýyna edýän dilegleriniz kabul bolsun diýär. Biz hem Allah'dan dilegler edýäs. Türkmenistanda ýaşaýan halkymyz adalatlyk, azatlyk, azatlyk we bakly durmuşda ýaşasyn diýip biz Allah'dan dilegler edýäs. Hormatly watandaşlar, Türkmenistan hökman azat bolmaly. Biziň halkymyz hökman diktatorlaryndan diýinip azatlyğa çykmaly. Türkmenistan hökman azat bolmaly. Sağ olun hormatly watandaşlar.